Arma dostlar, bugün biz kızıklı bir mowzu ele alarız. Adamın aňynyň ösüşiniň kartasy diýen mowzu. Ne görüşüňiz ýaly. Bärde aň diýende aklynyň ösüşi däldi, aňynyň ösüşi, ýagny esasen adamyň ruh taýdan ösüşünde geçýän derejeleri, ýagny özüni duýuşy. Kartany David Hawkins diýen Amerikan psikiatry ýazan, İnglisçesi Map of Consciousness, görjek bolsaňyz internetden. Orçasam karta saznanya. Onu şeýdip başlasak, ine adamyň durmuşynda her bir ýagdaý bolup bilýär. Şo ýagdaýlaryň sebäbinde ýa-da başga bir bolan wakalaryň sebäbinde adam her hili ruhy nimeler düşüp, hemişe şu özünü şo ýagdaýda duýup gelýändir. O zaman şolary düşündirýän bir karta. Negatiwny ýagdaýlar bar, o zaman pozitiwny özüni gowy duýan nimeler bardy. O zaman şeýdip düşündirip başlasak, şolaryň iň pesi ruh taýdan özüni iň erwet duýuşy adamyň utançdyr. Utanç. David Hawkins bulara bağlam beripdir. Utançyň ýygyrmy, utançyň duýgusy adam özüni maskaraçylygyň içinde duýup gelýändir da. Dünýä garaýşam, daşky dünýäni bir hili betbaçylyk dünýäsi hökmünde görýändir. Özüni utançda duýup gelýän adam. Ýagny depressiýanyň iň bir aşağı görnüşidir da, ýagny bir durmuşynda bir agyr bir ýagdaý bolandyr. Şondan soň köp bir wagtyň dowamında özüni utançyň içinde duýup gelýändir. Şu derejede gelip duran adam. O zaman ondan soňkysy özüni günäkar duýan adamlar var. Günäkar duýan adamlar. Günäkar duýan adamlarym bularam durmuşynda bir agyr waka bolandyr. Ýa-da özleriniň häsiýeti şoň ýaldyr, şeýdip ýetişdirilen bolup bilerler, bir topar travmalar zat bardyr. Bular durmuşynyň köp bölegini özüni bir hili günäkar duýup, şeýdip ýaşap gelýär. Ata agyr duýgudur günäkar duýmak özüni. Bu ýokarky duýgular bolýandyr bu adamlarda. Ýöne az. Bular durmuşynyň köp bölegini şu günäkar duýup gelýär, muňa bagly 30 duýan duýgusam özüni günäkar duýan üçin bu adamlar köplenç başgalar ýazarmagy çödü tökmünde görýändir da. Ýagny özüni bagşlap bilmänligi üçin, özüni günäkar duýanlygy üçin başgalaryn bagşlamak bu adamlar üçin kyndyr. Şoň üçin köplenç bu adamlar ýazgyryp ýaşaýandyr. Asujda etýändir da. Orçça aýtsak. O zaman bularyň dünýä garaýşam, men daşymdaky dünýä erwet, maňa diňe erwetlik getirjek bolýandyr diýip şöyle garaýandyrlar. O zaman ondan ýokarky duýgy biperwaýlyk. Biperwaýlyk bagly 50 duýgusam çäresiz, özüne bir hili apatiýada, ýagny hiç zat edesim ýok, hiç zat energiýam ýok, güýjüm ýok, çäresiz men diýip duýan adamlar. Dünýä garaýşam, görüşüňiz ýaly umytsyz, hiç hili umydy ýok, durup galanda. Bulam agyr duýgulardan biridir. Bulam şo durmuşynda bir agyr bir wakadan soň şoňa adam özüni duýandyr. Şu üçüsü depressiýanyň görnüşleridir. Hatta ondan soň hasrat var. Hasrat gorýada, ýakynyny ýitirende ýa-da garyndaşlaryny ýa ýakynlaryny bir ölse adam şo gorýa düşýändir, hasrata düşýändir. Muňky 75 bagly nimedem duýgusam puşmanlyk, dünýä garaýşam pajygaly. Ýagny daşky dünýä bu adam üçin pajygalydyr. O zaman ondan soň korky. Korkyň içinde ýaşap gelýän adamlar. Muňky bagly ýüz,
Korkunun içinde yaşap gelen adamlar hemişe aladan içindedir. Alada kısınışma bular günün doğamında korku duygusunu kendi uyandır da aladalar köp bolyandır. Ve daşkı dünya garaýşam, bu dünya meni söýenok, bu dünya meniň üçin korkunç, şoňaly duýandyr da özüni. Ondan ýok korkusy yetmezçilik. Yetmezçilik mubaly ýürünmäş. Yetmezçilik näme diýmek? Adamyň bir näçe isleýän arzulary ýa-da yetjek bolýan hyýallary bardyr. Odan şoňa yetip bilmäni ýa-ni bu duýgusy zerurluk içinde ýaşaýandyr da adam. Özüm garaşlydyr. Daşky dünýä seredişi garaşly, ýagny maňa bir zat gerek. Men bir zatyň ýyzynda ılgap börün. Bir zatyň ýyzyna yetmeli, şoňaly. Zerurluk içinde ýaşaýandyr bu adam, yetmezçiligiň içinde ýaşaýandyr. Bir zat almaly ýa-da bir köprek pul almaly ýa ýene bir zat etmeli. Oňa köplenç şoňaly duýguň içinde ýaşap gelýän adamlar başkalarda şo özüň yetmek isleýän zadyny görüp şolara görüplik etýändir da. O daşyndan görkezmän öler ony. Daşyndan şu duýguda ýaşap bereni görkezmez. Yüzü gülüp durar. Ýöne içinde şo duýgu bolsa şol bir görýän adam görseňiz şol yetmezçilikde ýaşap berendir. Ýagny bunun arzu hyýaly gaty köp. Odan şolara näet betsem kam diýip şonu düşünmäni başga adamlara görüpçilik duýup başlaýandyr da. İşgarlyklar şondan başlaýar. Odan ondan bir ýok korkusy gahar. Gahar bir güýçli duýgy. Gaharyň içinde ýaşaýan adamlar mubaly ýüzelli bulan duýan köplenç duýan duýgusy ýigrenç ve daşky dünýä garaýşy garşydaş. Ýagny bularyň aýtýan zady daşky dünýä maňa garşy. Şoň üçin men daşky dünýä bilen söwüşmeli ve şo söwüş hemişe söwüş içinde bolan üçin bu adamlar gaharly bolýandyrlar. Hemişe biri bulary bir zat bir gep gurrun bolup duran bolsa da bir gurrunga oturan bolsa oňa şu garşydaky adam şonu erwet niýet bilen aýtmasa da bir zat aýtsa şonu maňa aýtdymy ha diýip ýa-ni men näme etjek goý söz bilen çok bolýan zat diýip şoňa gahar bilen jogap berip näme da kompleksli adamlar bolýar. Daşky dünýäni özüne garşydaş diýip görýär bular. Oňa şoň üçin hemme nämäni meselany gahar bilen çözjek bolup synaşýandyr. Ondan bir ýok korky näme? Ulumsuluk. Ulumsuluk mubaly 170 ýaş, nämeden gahardan gowrak. Ulumsuluk näle bolýar? Ulumsuluk indi durmuşynda bir zatlara ýetip, bir zatlar elde edip, özüne gowny ýetip, adamda bir ýyl ulumsuluk başlaýandyr. Hoşa gowny ýetmezçilik başlaýandyr. Muň duýgusy gowny ýetmezçilik. Dünýä garaýşam, daşky dünýä maňa bermeli, talap edici dünýä garaýşy bar. Ýagny ulumsulukda adam özüni güýçlü duýandyr, güýçlü duýup başlandyr. Ýöne häli bir ýene nimede sarıda bolan üçin negatiwa gelýär. Häbi sen daşky dünýä gowny ýetmezçilik edip beýlekleri özüňden aşak gören kişi bolup ýene adam şo nimäň üçin gezip berendir da häli aşaky duýgularyň içinde gezip berendir. Ýöne ýokary gowy pozitiwa geçmeň bir öňdäkisi da neme? Ulumsuluk. Ondan soň gaýdusuzluk, mubaly 200. Gaýdusuzlukda adam özüni beter sagdyn, ruhtaýdan azrak sagdynrak duýup başlap indi korkaýrlýar da, korkaýrlýar.
Daşky dünýä bir azrak göz açylyp özüne gelip başlaýar. Korkmak däl eken durmuşdan zat dip. Ozan gaýdysız adamlaryň nemesi? Duýgusy tutan ýerli. Dünýä garaşam erk. Men erkim bar. Etip bilýän. İsläň zadymy alyp bilýän diýen duýgusy bar. Ondan ýene bir aýtyp geçjek zadym. Mysal üçin şu aşağı duýgularda gezip bilen adam derrew ýokary böküp geçip bilýän däldir. Mysal üçin gorkuda, hasratda gezip bilen adam azrak bir özüne gelip güç elde edilmesi üçin gahardan, şu zatlardan geçip, ulumsulukdan geçip ýokary geçip. Ondan soň bir taraplyk, baly 250 duýgusy ynam, daşky dünýä ynam. Daşky dünýä garaşam kanagat. Bir taraplykda munda bir hili neme başlaýar. Kän bu daşky nemeler muňa täsir etmeýär, daşky faktorlar muň içindäki balansa täsir etmeýär. Ýagny bir da garaýşy şuňa bolsa da bolýar, muňa bolsa da bolýar diýip bir hili nime gelip başlaýar adam, balansa gelip başlaýar. Ondan soň isleg arzu, bu pozitiwny bir duýgy. Isleg arzuda baly 310. Bärde duýgusy optimizm, dünýä garaşam umytly. Ýagny isleg arzuda adamyň bir hili içinden pozitiwny energiýa gelip meniň ine arzularıma şuňaly gowy arzularym bar, gelecekde şolara ýeterin diýip bir hili ganatlanyp gezýär adam diýen. Şu derecede gezip bilen adamlar eşten olsanız Vadim Zeland diýip bir yazıcı var. Şoň Transurfing diýip bir kitap var ýa-da Sekret diýen bir kino var. Şonu zat görüp ine men gelecekde bir topar zatlar ederim diýip umytly ýaşap gezýärler da. Gaty gowy pozitiwny bir duýgy. Ondan soň kabul ediş. Muň baly 350 duýgusy bagyşlaýjy, kabul ediş näme diýmek? Adam hem özüni dolu kabul etip başlaýar, ýa-ni bütün ýalňyşlary, gowy tarafy, erwet tarafy bilen özüni dolu kabul etdi, hem daşky dünýäni kabul etdi we beýleki adamlarym dolu kabul edip bir hili içki balansa gelýär. Duýgusyny görseňiz ine kabul edişiň duýgusy bagyşlaýjy, özüne bagyşlaýar, beýleki adamlaryň ýagdaýyna düşünüp şularam başka ili hareket etip bilen ok, şoň üçin men bularam bagyşlaýan diýip ýazgarman bagyşlaýjy duýgusy bolýar we dünýä garaşam sazlaşyk. Bu dünýäde hemme zat sazlaşyk, garmoniýanyň içinde gidip dur diýip şoňaly düşünje gelýär adam diýen zat. Kabul edişde nemesi 350 ine kabul edişde çykyp bilseň bu gaty gowy. Ondan soň payhasyň baly 400, duýgusum, düşünje, dünýä garaşam mani. Payhas näme? Mudretçiler da duýgusy düşünje näme üçin düşünje? Sebebi daşky dünýädäki bolup duran zatlary çoňur düşünüp başlaýar adam zat. Şu sebäpden bolup durup hemme zatyň bir manysy bar. Şoň üçin dünýä garaşy mani, hemme zatda mani görüp başlaýar. Bulam ýokary bir nimelerden biri. Ondan soň söýgü. Adam hemişe söýgüni üçin gelýär. Muň nemesi 500. Adam hem özüne söýgü duýup başlaýar. Hem daşky dünýä söýgü duýup başlany üçin munyň duýgusy hormat. Şoň üçin özüne de hormat goýar, daşky dünýäde hormat goýar, beýleki adamlara da hormat goýup, şu dünýäniň diňe söýgüden ibaret bolanyny düşünüp, şu derejeye ýetdi-de, gaty uly dereceler. Dünýä garaşam hoşniyet, hemme zada hoşniyet bilen garaýar. Ondan soň begenç baly 540 duýgusy rahatlyk, iňjeliş içinde hemişe adam begenç hem rahatlyk bir iňjeliş duýup gezýär. Hiç zat gerek däl, ýa-ni adamyň içindäki şu begenç rahatlyk daşky faktorlara bagly däl, öz-özüni bilen duýup durýar da şu nimeni. Görüşüňiz ýaly neme dünýä garaşam doluluk. Ýagny hemişe öz içinde adam özüni dolu duýýar.
Şo duymak üçin başga bir zada şoň nimesi ýok. Zerurlugy ýok da ýa-ni adamyň. Ondan soň garmoniýa muny orşudan niçeden terjime etip bilmän üçin türkmençe garmoniýa diýip ýazdym. Muň nimesi 600 duýgusy bagat. Bu gaty iň ýokarky derejelerden biri diýsem bolar. Ondan soň oýunuş bar, ýani dünýä garaýşy kämillik, bu dünýäni kämil hökmünde görýär bu adam. Hemişe de bagat duýup gelýär öz üçinde. Yetmesi kıyın bir nimelerden biri de, gaty kıyın derecelerden biri. Ondan soň oýanyş. Oýanyş munyň baly 700.000 oýanyşdaky duýguny söz bilen düşündirip bolmaýar. Dünýä garaýşam arasda aň, ýagny pikirlerden garaşsyzlyk keldidak bolan pikirler keldi doldurulan ya da oýanyşdaky adam, oýanyşa ýeten adam gaty seýrek dünýäde sanaly adamlar bar. Indi häzir aýdylýar şu oýanyşa adamlar gelip başlady, täzeden ýöňkü taryhymyzy gözüge geçirsek, şu oýanyşa ýeten adam gaty seýrek. Mysal bersem de Celaleddin Rumi, Mevlana oýanyşa ýeten ýa-da Peygamberlerin köpsi şoňar oýanyşa ýeten Budda şu oýanyşa ýetip oýanyşa näçip ýetmeldigi barada nime goýup giden bir topardady düşündirip giden ozaň şoň aýtyp beren atlarına görä kitap ýazan adamlarym. Ozaň ýene bir aýtyp geçecek zadym. Mysal üçin adam Hudaýa inanmaýan bolsa, şol adamyň haýsy derejedigine görä şu Hudaýa inanşam şoňa täsirlidigini düşündirjek da bağlançlylygyny düşünjek. Mysal üçin şu aşagda geçip beren adamlaryň Hudaýa garaýşy şu öz duýgularyna megleşdir. Ýagny şöýlerde geçip beren, ýa gaharda, hasaratda, biperwaýlykda geçip beren adamlaryň Hudaýa garaýşy negativdir da. Negativ däl, Hudaýdan gorkýarlar. Ýöne şo bir wagtda da Hudaýa bir hil ceza berji, ýagny ýadgarjy, aralyjy hökmünde görýändirler. Birem köpden Hudaý meni ýigrenýär, Hudaý meni günälerim üçin cezalandyrýar men durmuşymda diýip çöýdip şoň ýaly duýgular duýandyr da. Ozaň ýokarlarda geçip beren adamlar, ene bu ýokarky duýgularda geçip beren adamlar, islegardy ýa-da kabul edişde geçip beren adamlar Hudaý meni söýýär, Hudaý paýhasly ýa-da Hudaý bağışlaýjy diýen ýaly duýgulary duýandyr Hudaýa garşy. Bärdäkiler bolsa, mysal üçin hemme zat bir, Hudaýam menen bir diýip şu nemäň içine girip gitýändir da. Mysal üçin oýanyşdaky Hudaýyň nemesi gaty gyzykly, ýa Budizmdaky ol aýratyn ulakan mowduk bolan üçin häzir düşündirmeýin ony. Ama ýene aýdyşym ýaly başga bir aýtyp geçen oňam aýtdym. Mysal üçin bir duýga ýeten adam da şu duýguda geçip beren adam, kabul edişde geçip beren adam aşağıya düşüp şu käwagt aşağı düşüp her hil ýagdaý bolýardy durmuşdy. Aşağı düşüp alıp şu duýgularyň içinde de gezip bilýär. Mysal üçin bir gün gedär, 2 gün gedär ýöne gysga wagtyň içinde ýene şu öňki ýagdaýyna gelýändir. Onuň bärdäki bir adamym aýdyşym ýaly gaharda gezip duran adam şu gahardan derre ýokary çykmak üçin çykmak kyn da, mysal der gahardan derre kabul edişine edip çykjak. Şoň üçin şulardan geçmeli bolýar da. Bu beýtip çykan ýagdaýam bolýar, ýani teýrek, ýani şoň köpden şulardan geçmeli bolýar. Aşagda geçip duran adamlar. Şu ýagdaýlarda geçip duran adamlaryň ýokary çykmak üçin olan bir ruhy ösüşüň nimesi da ýoly diýsek bolar. Her hili sapaklardan zat geçip şöýdip adamlar şöýdip ýokary çykýandyr. Umuman aýdanda mowduk şundan ibarat. Hemmäňe sag bolun. Indik gepleşigimiz geçerli. Hoş sag bolun.